Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Çile saç diýip düýn bir sorag boldy. Çile saç belli bolşundan şol çaga dünýä gelýär. Dünýä gelende Allah Tagalaň ýaratmyşynda bir saç bolýar oglanyň kellesinde, azdan kän. Onsoň türkmende şoň düzgünini soramasy bar, şuny kitabyň aýtşyna görä, Resulullah aleýhissalamyň sünnetine mutabyk şo saç bilen nä form berhurd etmeli, näme etmeli şony? Muny görseň 40 gün soram syryp bereli-de bar, bir ýyl soram syryp bereli-de bar, düýn biri aýtdy, üç ýyl bäri syremzak diýdi. Onsoň şo şoň hakynda Resulullah aleýhissalamyň öz sünnet tertibinde oglan dünýä gelenden soram ýedilenji güni şoň näme etmek gerek? Saçyny syrmaklyk gerek. Indi elhamdülillah ýaňky hotdaraşlar bar ahym indi, ýaňky plastikile. Elhamdülillah şol işde aňsat edigili özde. O-da ýumşajyk saç-da. Entejik etseň bar ahym aýrylyp baty. Onsoň şo saçy ýedilenji gün Hetmin-ä diýmäýin, şunda höküm mustahap-da, etseň sogaby bar, etmeseň günäsi ýok. Ýöne şony ýedilenji gün syrmaly, syrmaly-da bolsa. Otam şoň agramy mygdarça-da kümüş sadaka bermeli. Ýa kümşüň özüni bersiň garyplara, ýogsam o bolmasa-da näme bolýar, şoň mygdarça puluny Garyplara näme bolýar? Sadaka bermek bolýar. Şondan azaltmaly däl. Hop käneldi bilseňki beter gowy ýany. Onsoň şu çile saç, çile saç diýip şony aýyrmaklykda elmi taýdan-da şu şu oglan dünýä gelýär. Hop enäň göwresinde hor hop tasyr has ýer. Indi bu dünýä gelipdir. Şu tas syrmaklygyna oglanyň zehin bolmaklygyna, ýani barahym fikiriniň, ýani zehininiň gowy işlemekligine şo sebäp bolýar. Onsoň şo taýdan gerekli şo zatlarda barahym sünnete mutabyk biz öz ýaşaýşymyzda näme diýeli şony dogurlaýly. We belki sünnet etmeklikde şeýle-de. Sünnet etmeklikde oglan sünnet etme bolýar. Oglan sünnet etme bolanda-da şo-da şerigat taýdan ýedilenji gün oglan sünnet etmeklik gerek ýa. Onsoň muny görseň barahym onuň ýüregi awyp Nagadar barahym gijä goýulýar, bilýäňmi? Halyňky beýle-de, eger sen şol barahym nagadar çalahymjak şol aýdylýan gününe sünnet edilse, hamana bir ýaşanda etseň, ol barahym iki günde gowajak bolsa, bir sagat näçe dagy bolýar? Bäş sagat dagy bolýar. Ýarym günde gawy bolýar. Onsoň şu taýda bir adam siri kitaplar bar, bilýäňmi? Terbiýeti ferzendan diýip, Ýaňky Zahedanyň ulamalarynyň ýazan Malahym kitaby bar. Şoňa meňzeş muhtelif kitaplar bar, oglan-uşagynyň terbiýesiniň hakynda kitaplar ýazylypdyr. We şonda oglan-uşak dünýä gelmekä şony okysa bir adam, şonda näme etmeli, nä forma etmeli, näce etmeli, şu zatlar şoň içinde gawy suratynda, gawy tertip bilen ýazygly. Akyka diýip bir ter sünnet bar, o-da mustahabbatyň biri. Akyka diýýäni hamana gyzyň bolsa, Bir goýun öldürip sadaka bermeli. Ogluň bolsa iki goýun öldürip sadaka bermeli. Indi muňda hokmy mustahap. Etseň sogaby bar, etmeseň munda-da günäkärçilik ýok ýani. Oňa indi gurbanlygyň hokmy ýalak diýýär-de, goýun haman sen öldürýärsiň, oňça goýny üç bölýärsiň. Bir bölege garyp-gasara göterýärsiň. Bir bölekde gelen mimanlara berýärsiň, bir bölekde öz hanabadaňa iýdirýärsiň. Şu suratynda bar hem gyz oglan bolsa bir goýun, ýok hem näme erkek oglan bolsa-da iki goýun. Edibilse bir adam oglan-uşagyň fermanbordar bolmaklygyna sebäp bolýar. Oglan-uşagyň ene-ataň diýenden çykmaslygyna sebäp bolýar diýen şo taýda bir däne bar ahym bir dini kitaplarda bir metlep bar. Şo taýdan musulman doganlarym ýani gerekli keş biz ýani şu din din diýýäs şu dinimiz dinimiz diýýäs şu dinimiz biziň gije gündiz yssy sowuk her bir ýagdaý nämesi bar dessury bar. Şu dessura görä inşallah biz ýaşasak hem dünýämiz hem ahyretimiz abat boljak. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.